Salam hormatly agzalarymyz, salam mähriban ildeşlerimiz. Bu günki wideomyzda pilotlyk bölümi barada aýdyp geçmekçi. Bu bölüm barada hemmeleri gyzyklandyrýan soraglara jogap bereris we siziň bilen paýlaşarys. Birinji soragymyz, pilotlyk bölümi näme? Pilotlyk bölümi raýat awiasiýasynda talap edilýän, milli we global şertlere laýyklykda tälim alan uçarmanlary taýýarlamagy maksat edinýän bölümdir. Bu bölümde Raýat awiasiýasynyň baş müdirligi we Ýewropa awiasiýa howpsuzlyk gullugynyň standartlaryna laýyklykda häzirki zaman uçarmanlyk üçin synag kandidatlaryny taýýarlamak maksat edinilýär. Ikinji soragymyz, bu bölümiň okuw dowamlylygy näçe ýyl? Türkiýe uniwersitetlerinde pilotlyk bölümi 4 ýyllyk bakalawr bölümidir. Üçünji soragymyz, okuw döwründe beriljek bilimler we tejribeler. Bu bölümde inženerçilik matematikasy we fizikasy, awiasiýa kanuny, uçuş ýörelgeleri we nawigasiýasy, uçuşyň umumy howpsuzlygy, aragatnaşyk we şuňa meňzeş köp sanly dersler girizilendir. Pilotlyk bölüminde nazary we amaly kurslary gutarandan soň, ähli tejribeleri we synaglary geçirilenden soň, ýörite uçuş lisenziýalaryny almak üçin synaglar bardyr. Bu synaglardan üstünlikli geçen talyplara pilot derejesi berilýändir. Dördünji soragymyz. Bu bölüm gutaran talyplar haýsy bilim derejä eýe bolarlar? Bu bölüm gutaran talyplar 4 ýyllyk bakalawr derejesine eýe bolarlar. Eger bilim derejesini artdyrmak isleseler 2 ýyllyk master derejesini hem okap bilerler. Bäşinji soragymyz. Bu bölümiň uçurymlary näme işler bilen meşgullanýarlar? Bu bölümiň uçurymlary umumy awiasiýa pudaklarynda, esasanam içerki we daşary ýurt awiakompaniýalarynda işlemäge mümkinçilikleri bardyr. Şeýle hem pilotlar raýat we harby uçarlarda kapitan we kapitanyň kömekçisi ýaly işlerde işläp bilerler. Mundan başga-da, awiasiýa okuw pudagynda hem işläp bilerler. Pilotlyk bölüminde pilotlyga üstünlikli taýýarlamakdan başga-da, iş mümkinçiligi sebäpli iňlis dilini bilmek hem möhümdir. Eger wideo göwnüňize ýaran bolsa laýk düwmesine basmagy we kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Eger bu bölüm barada soraglaryňyz bar bolsa teswirlerde belläp geçip bilersiňiz. Indiki wideolarda görüşýänçäk hoş sag boluň.